Jähennem mähşer meýdanynda jähennemiň üstünden hamany biri baryp gulak assa, jähennemden birje ses çykýar diýýär. Jähennemiň içindäki adamlaň birje ses çykýar. Näme ses çyksa? Jähennemi adamlaň hemmesiniň sesi göýüňe çykýar-da. Hemmesiniň sesi şu diýýär-de. Rabbena, Rabbena, fakat Rabbena çykýar diýip. Jan Hudaýymyz, jan Hudaýymyz, ýa-da ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýanyp dur şony gygyrýar diýip. Ýa-da Allahümme, Allahümme, öwde ýok, yzda ýok. Jähennemden çykýan sesler şulada. Näme diýip beýle bolýar? Şol şu dünýede Rabbena diýmändirler. Şol şu dünýede Allahümme diýmändirler. Şol şu dünýede Ýa Rabbi diýmändirler. Oňam ol cehenneme baranda indi gygyryp diýip otyrdy. Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbena, Allahümme. Aslan Rabbena diýmändir şu dünýede. Jan Hudaýym diýip bir gezek ýalbarmandyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, ýalbarsaň boş gaýtmaýaň diýdi. Bir gowy adam, bir gowy adam, mehriban adam ýalbaraňda ondan boş gaýdaňak. Mehriban adam ýerde Erhamur Rahimin Halyk Allah Zülcelal ýerde.